Salam illeşler. Salam. Halmurada hoş geldin bugünkü gepleşigimize. Şol men sen bilen bir käwar nemelerin üstüne durup geçmekçi şu sebepden seni bugün ekrana çağırdım. O Halmurada. Olur. Ve aleyküm selam benim vatandaşlar. Esselamu aleyküm. Ana şöhret kardeşim anne şöhretdeşlik gezegine ikimiz de yetaydı diyen. Oo, Halmurada. Valla sağ ol çağıran için minnettar. Aydı ben näme soralar var bolsa başardığımızdan bizden cevabını verir. Ne Halmurada Türkmenistan 1991-nji ýylda öz başlyklygyny gazanandan bäri şu neçenli Türkmenistan garaşsyz döwlet diýip ikrar edilenler. Yani ol faktiski garaşsyzmy ýa garaşsyz däl biz onu şoň bilýäs. Ol köp nemeler agdalyp we meçhilli bärde ekrany. Yani bir şonu bir düýpüň düşündirseň halmra da öz başlyklygyny gazanandan soň näme sebäpden şu ýaldaýa geldi. Yani bu detaýly düýplüğin aýdylgam geçildi de köp ýerlerde ýöne men şoň bir üstünde käbir nemeler durup geçmekçi, agzak geçmekçi de menim şo senden nimäni alyp Türkmenistanyň şu ýagdaýyna gelip bilme, nädip gelip bildi öz başlyk bolsa Türkmenistan egerde. Kimden esasında? Şu soraw. Sonra bu soru gatyly ve jogapkärçilikli soru. Söhbet onu bir 2 minutda ya 5 minutda aýdyp düşündirýärler. Ýöne konsepsiýa görnüşine bir gysgaldyryp bir informasiýa görnüşine aýdylmaly bolsa onda biz şol yglan etdik diýen garaşdyrlygymyzam, yglan etdik diýen bitaraplygymyzam hiç ýok. İş ýüzünde, kagız ýüzünde bar, kabul edildi, emma iş ýüzünde şonu Türkmen halky şu neçeli gören agam, duýan agam, şonun peýdalanan agam. Garaşdyrlygym ýok bizde, bitaraplygym ýok. Biz şol şu neçeli, häzir şu neçeli Orsiýadyň tabyylygyndan çykanda. Şol 91-nji ýylda kim häkimet başynda bolanmaly? Ýa-ni kommunistler, kommunistik partiýa, şoň ýol başçylary. Şolardyň part belediňi, ýa-ni partiýany belediň diýersen, kommunistik belediň tawşyryp girdiler ýemaň içine, ýygnagy kommunistik partiýanyň ýygnagy boldy. Şo taýdanam 2 sagatdan soň hemmesi demokrat bolup çykdylar, part belediň taşlap. Ýok. Ine, bulan dünýä garaýşam, taglimatam, Karl Marx'a, Engels'e, Lenin'e ynanşyp şuňa keldi. Onuň şular ýaly ýalançylar halkymyz üçin, döwletimiz üçin peýdal iş edermi, etmezmi? Şu ýerden hemme aç görnüp durda. Mundan ozola 30 ýyl 40 ýyl şol part belediýetini döşünde götürdiler. Şondan peýdalanmak üçin iş, kär, wezipe, jaý, maşin, hemme zatdyny şol hökümet döwlet tarapyndan almak üçin şo partiýany belediň ulanylar. Tamam gerekmejek wagtda zyňdylar da ine hemmesine demokrat öwrüler. Ýene bir aý, bir ýyl geçirmän, ine Niýazow başlyk bilen hemmesi Mekke'ge gidip ine hajy bolup geldiler. Musulman boldular, mescit kuran boldular, şeýdip halkyň gözüne alap, ine şuňa ýetdiler de. Şonuň Awa. üçin o taýda biz garaşdyrlyk allyk, ýa şo garaşdyrlygyň peýdasy bar, ine şonuň önümi, ine şonuň netijesi diýip şuň kuneçelli geçen 31 ýyl bolup barýardy. 31 ýylyň dowamyny halka görkezerlik ýekeje de pozitiv zat men özüm göremok. Görýän bar bolsa, bilýän bar bolsa, ine 31 ýyllyk halkymyz üçin, döwletimiz üçin şunça iş edildi diýip aýdy bilýän adam bar bolsa, çyksyn ekrana, hana YouTube özleri aýtsyn, bize maglumaty urasyn, bize meştep galy. Ýöne ol aşabadyň özü ýa-da oň töweregine gurulan ol hiç kime gerekmejek beton jaýlar, olup ogurlygyň üstüne ogurlyk, şol $1 million bina gurulanmalsa onu ine 10 million diýip ýazdylar. 500 milyonluk aeroportu 4,5 milyar diýip ýazdylar. Ne şeýdip ogurlyk etmek üçin gurulan zatlar başga hiç zat ýok ýa mihmanhana, üstüne mihmanhana. Adam gelmeýän şäherde. Söhbet kardeşim. Mihmanhana kime gerek? Bu bir ýa-ni baýguşyň mesela mesele urla aşağı. Mihman ýok o taýda. Hatta beýleki welaýetlerdaky adamlar arkaýyn paýtagta gelip bilmese, onu kim üçin guruldy? Munça 5 ýylda aterler. Sine soru.
Kim için gururlu bir avada da yine 5 milyar dolar dökülüp bir yankı bir gidip yatan dinzars kompleksleri. Ondan sonra avada deyilen yer ya Kaspий Denizi bir yılda 3 aydan köp yankı yeme var da bir ulanmak bolana. Hazarın şerti şeyle. Şu 3 ay deyince almak aralık için 5 milyarda harçladılar. Onun enni mihman yok içinde şu halkımızın yankı şu büdjet işgärlerinden aylığından tutup şu enni şonun abat saklamak için şonu harc ediyorlar da halkın pulunu alıp. Yani o tayda halkımız deyince alanağı. Kim var? Hani çağılar gittim deyince alma avada. Ya pensionerler gittim ya eneler gittim ya köp çağıl maşgallar gittim ya yaz çatıncalar gittim şu tatlıyınca alma. Yok. Boş durhanlar. Halkın pulunun hatabını kurdular. Hiç de adam yok. Yine iki sözünün biri yine biz karıştık. Yine biz yine alternatif kurduk. Ne ettik? O yine. Şular ya boş kurulumlar. Yok. Bizde karıştırılık yok. O garaşsız bolsa halkyny içeri galardy halmara da şu wagt geldi. Diýeni halk üçin hiç ýyl garaşsyzlygam ýok. Halk peýdalanmady da şu garaşsyzlygyndanam, betaraplygyňdanam. Diňe şu halkyň garşysyna edildi şu wagt ýagdaýlar. Bu edilýän guruluşlaram olaň näkelek ýagdaýda edilýänligi belli zat ýa döwletiň edýän ýerine hökman ýagdaýda uğurluk bolaýmaly. Yani halkyň hiç ýyl peýdalanma mümkinçiligi ýok da şu nemelerden. Ýa-ni myhmanhanalardanam, ýa-ni otel. Zamanlarki awadaky dinç arş merkezlerinden hem ýa ýene şoňa meňdeş guruluş nemelerinden ýa iň merkezine aeroportlar guruldy. Halk peýdalanıp bilene başolardy. Öňe bu zady ýa Türkmenistanyň men goturup käwatkä haýran galýan, ýani Türkmenistan bir başdak döwlet bolsa, halk üçin işleýän bir döwlet bolsa, onda başgaça işlerdi diýip bu aklyma sebenokda häzirki bolup geçip bilen zatlar Türkmenistanyň içinde Türkmen halkynyň garşysyna bir kastlaýyn alınıp barylýan işler hakiki jenayet işi da görüp dursun, görünüp durda säker seresem bolu. Şunu ýöne başga tarapy gönükdirýärler halmara da. Ýöne Türkmenistan okey bu şu wagt ýagdaýyna geldi, olady konu hemme kişi düşünip otur ýöz başda bolsa da arka tarapdan öz başdak dälmi ony gatuw görnüp dur. Ýöne şu zatlary bir halka bildirmejek bolup başga tarapy gönükdirilýän nemelerim bolýar da käbir neme hökümet tarapyndan finansapdy. Indi şo men diýjek bolýan halma da bu Türkmenistan bu ýagdaýyny durmaýar, indi mundan soň hökman ýagdaýda ütkämeli. Ýöne şol halkyň garşysyna işleýän adamlar bar, ýa-ni buyruk esasynda. Buyruk berilýär we buyrugy ýerine ýetirýän adamlar bar. İş alyp barýan adamlar. Indi şu täze Türkmenistanyň şu wagtky ýagdaýyndan, şu wagtky sistemanyň saklanyp galmagyna kömek eden iş adamlary bardyr, ýani goşatyrnak içinde, kawişkan içindäki iş adamlar. Şolar lüstrasiýadan hökman ýagdaýda geçirilmeli. Diňe olarda bütün Türkmenistanyň kim nemeden bolsa, şu wezife hyzmat eden bolsa ýa şu wezifeden aýlyk alan bolsa hökman ýagdaýda lüstrasiýa geçiriljek. Yani bu geçiriljek lüstrasiýa garşy çykýanlar bardy. Gynansak da halmara da. Oson halk bollasa geçirilip bilinler diýilýär bu lüstrasiýa. Yani häzirki ýagdaýda bu jahil galan halk bilen düşünmeýän halka nädip lüstrasiýa nämedigini hem käbir düşünip bilen ok doly düýpli. Gyna düşünýän ýagdaýynda da doly düşünmejek görnüp dur. Bu ýagdaýda näkilek barýan halmara da ýa lüstrasiýa hökman ýagdaýda zerurmy geçirilmek ýa-da zerurçylygy ýokmy ol näme düýpli geçirilmeli. Bir de bir ağır soru söhbet. Kardeşim ona da men cevap bereyim. Lüstrasiýa meselesi islenip ýa-ni diktatura rejimden bir insan üçin oňaýly ýa şertli täze bir rejime ýa döwlete ýa şular ýaly hökümete geçilenine lüstrasiýa edilýär. O lüstrasiýadan gorkmak gerek däl. Lüstrasiýa diýmek näme? O arassalanyş diýmek şol. Fırzatdan aýsa şol arassalanyş. Ýa-ni näme arassalanyş? Hem ýa-ni döwlet, hökümet, parlament sisteminden arassalýar. Hem de cemiyeti arassalýar şu öňkü elementlerden, öňkü ýa-ni aýdaýly şu jenayetçi topara rejimi adamlary halkyň garşysyna hyzmat eden we şolaryň üstünden özüne baýlyk toplayan ýa gelecekde ýene de
şol gurulacak bolýan täze döwleti böwet berjek bolýan adamlary birinci kategoriden arasalanmak, ikincilerin şol wezipeleri getirmezlik şerti. Şolary öňünde mesela aýdylar illüstrasiýa geçirilenler, o aýdylar 20 ýyllap, 10 ýyllap, 15 ýyllap, 25 ýyllap şol adam döwlet wezipesini işinde işlemende. Sebäp öňkü eden jenaýatlary bar. Öňkü eden jenaýat agyr bolsa, sud keskitler on cezasyny gider cezasyny çekmeli ýerde çeker. Eger mesel eden jenaýaty yeňil ýelpay bolsa, onuň sud keskitler aýdar şulardan mesela döwlet işinde işlemekden şunu çöýlap mahrum edilýär. Ya jogapkärçilikli işden. O hemme döwletiň iş praktikasyna barzat. Onu biz oýlap tapamzak. Barzat. Ene mesela SSR ýykylanna şol illüstrasiýadan geçen döwletleriň üçüsini men size doglaýdyp beren. Onda Pribaltika döwletleri var. Litwa, Latviya, Estoniya. Şu üçüsine de illüstrasiýada geçirildi. KGB'nin arşivleri açyldy. Kim şo döwür KGB'de gulluk eden bolsa, işlän bolsa, şolara şugulçy bolup, ýa-da agent bolup hyzmat eden bolsa, şolara danos ýazan bolsa, hemmejiniň atlary gaziyetlerde peşat edildi. Ine şol adam, şol adrese ine şu plan wagtda planyň üstünden şolary arz etdi. Şondan soňra şol adamlar kimisi çekmel cezasyny çekdi, kimisi şol döwlet hökümet işinden asla çetleşdirildi. Ine hana şol üçden Pribaltika döwleti gülýär ýaşap otyr. Hiç olmaýany şolarda ine şol halkyň, döwletiň, milletiň ösüşine badar atsa şol öňkü korrupsionerlaryň hiç birisi ýok, jenaýetkarlaryň hiç birisi ýok. Ine şonuň üçin bizde de şol ýanky illüstrasiýa meselesi hökmen geçirilämeli. Ol geçirilmese bizde täze döwlet, täze Türkmenistan gurmak asla mümkin däl. Bizdäki korrupsiýa Türkmenistanyňky öňkü SSR giňişligini bir erbedi, bir ýanky bir aýylganjy bolup durdy. Söhbet eger alyp seretsek, insan hukuklary berja edilişi boýunça, insanlaryň ýanky ýaşaýyş durmuşy boýunça Türkmenistan dünýä boýunça 193 döwletiň arasyny iň aşagdaky ornundan iň aşagdan ýa birincidir ýa ikincidir. Şo Demirgazyk Kareýew bilen bir hatarda goýulýar. Ondan biz şu taýda illüstrasiýadan nädip şo döwleti düzeltmeli? Adamlara ýalňyş ýol salgyt berilýär, görkezilýärdi. Şo Gurban Gulyny aýyrsak, ýurt düzeler. Niyaz ölse ýurt düzeler. Öldü da şol Niyaz. Yerine şu Lellim geldi. Lellim aýyrdylar, Lellimiň ogly geldi. Näme düzelýär? Bir adam bilen döwlet düzelmeýär. Sistemany düzelmeýär. Sistemany düzeltmek üçin jemgyýetiň köpçüligi gatnaşmaly şoňa. Ya azlygy şonu üpçünedi ya köpçülik şoňa ýüzünden gidip soň özü ösüp, ondan soň ýanky dünýä derejesine ýetip, ondan soň beýleki ösen döwletlerde bar demokratiýany biz ondan öz ýurdumyzy ornaşdyryp biljekdi. O demokratiýa diýileni bilenim, ýöne agzyna geleni gyýgyryp bermeliler. Demokratiýa ilkinji nowatda şu kanunları bolşu berja etmeli. En ýokarky döwlet edaralarynyň başlap en aşagdaky aýdyl daýhana çelli. Hemmämiz den derejede şol kabul edilen kanunlary tabi. Çok kanunlar yerine getirildi. Ýurdun içinde jenaýet amadally, korrupsiýa da uçypsyz derejä ýetdi. Düýbüne gutara dip aýdyp biljekkä korrupsiýa ýa-da jenaýet iň bir özen döwletlerde de bardyr. Ýöne onuň muktary mesberi umumy ilat sanyny alanda bir jenaýet meselem 50 000 adamdy ýa 100 000 adamda bardyrdy. Bizde bolsa 2001 jenaýetkar şunku. Para berýanym jenaýetkar, para alýanym jenaýetkar. Ýurdu korrupsiýa urdular. Şonuň üçin biz şu taýdan aýyl etmeli. Haçanla biz aýdýar, biz esasan şu gelecekki nesiliň hatyrasyny işlemeli ýa döwleti Türkmenistan täzeden gurmaly diýemizde biz ýalňyşamyzak. Näme üçin aýdýar? Şu şumalky mektep okuwçylary ýa indiki dowjak çağalar şu korrupsiýadan daşda dursun. Meniň nesilim, siziň nesiliňiz eýan bir çetini gördü korrupsiýa. Öňe şular bolmalyk üçin bizne täze nesile düýbünden täze ilim bilim bermeli. Terbiye vermeli. Bu zatlar göreli hukmunu Avrupa devletlerine var, Finlandiýa, Skandinaviýada, Şweçia var, Norwegiýa var.
başga döwletler bar. Haýsy sistemany alsak Türkmenistanyňkydan gowudur. Şoň üçin şeýdip Ýuwaş-ýuwaşdan biz täze Türkmenistany gurmaly. Ýöne ilkinji ädilmel ädim. Onu men berk aýdyp gelýän 30 ýyl bäri bizde hökmen ilkinji nowatda biz illüstrasiýadan geçmeli. İkinciden KGB'nin arşivleri açılmalı. Şu ikisi edilmese onu hiç açanan biz düzüvlü devletin düğün tutup bilmeyiz. Şey mi? Onu yalan bilen kurulacak täze devletim ondan uzağa gitmez. Son için siz geldiniz, yetiştiniz, yaşlar. Sizde hiç günah yok. Sizde hiç cinayet yok. Ya hükümet bilen sol oğurluk eden zat, ya halkın karşısına işleyen yeriniz yok. Ya milleti öldürüp cinayet ya eliniz kanı bulan yeriniz yok. Yani şu zatlarını size ullukan mümkünçülük veriyor. Täze Türkmenistan täzeden kurma. Menin neslim var. Onun uraklar var, onun kıçıraklar var. Şun kun hükümete hizmet edip otururlar var. O geçmeli. Hemmemiz illüstrasiyadan devlet işini, hükümet işini näme işläpdir, näme edipdir, oğurluk mu, cömürlük mü, cinayet mi, ya arasy işläpdirmi, ya diktatora hizmet edipdirmi, ya etmändirmi, ya şu diktatoryň ady bilen döwleti dolandyrypdyrmy. Her bir adam öz ornuna jogap berer. Dünkü soru jogapdy aýdyp berdi Saparaga diýdi, ýa-da institut, universitetler, rektorlar. Men bilen hakmy ýurdun içinde bolýan zat elbetde bilýär. Hem için onu şu zatlar vardı sesini çıkarman geldi. Bunlar illüstrasiya edilmelilermi? 30 yılla 3 nesili bilimsiz koyduk. 3 nesili. Bunlar şuna günahkar değil mi? Özlerinin çağlarını akıtıp hani Avrupa'da, Amerika'da İslamik yerde okudup diyorlar. Ya mülk aldılar, zayarlılar, köşk kurdular. Ne hemen hesabını? Şu halkın özünün ve onun yerisi baylıklarının talanmağının hesabını. Bunlar geçmeliler mi illüstrasiyadan? Başlaşmalı diyelim. Onunla bir 4 milyon halk nämşin onu äsermän 30 ýyl. Bulan hakkını biz kimden soramaly? Ene şu meselelerdi. Kim şu illüstrasiyadan geçmeli däldi ýan bolsa, ene men pikirim şu döwletiň we halkyň düşmany gelejeginiň. Olar özüne gerek zady ogurlap, şeýle innem gara çekilip bize illüstrasiya gerek geldi yani. Arasadım olsa ne o men devletde işledim, hükümette işledim, minister boldum, deputat boldum, näme boldum, hakim boldum. O tapawdy ýok. Kolhoza başlyk boldum, brigadir boldum. Ýöne men halkın, devletin emlägine el uran ýerim ýok, halkın garşysyna işleýän ýerim ýok, cinayet eden ýerim ýok. Ya men devleti talan ýerim ýok diýip çykyş etsin, hana bu gelsin işlesin islerini wezipede. Başarmağına göre, eğer halk götürse, bir ayda götürse, neden kardeşim olyan, değil mi oyuncu? Meclis boyunca. Gördün mü özüne mi kararlar kabul ettik, özüne sonra katmaşı otuyor. Biz yerli dolanırsa geçip otuyorsa, yerli dolanırsa senden ondan beylek, şu korrupsiya katmaşmadık adımlarda ne var orada? Sen özün, sen özün korrupsiyan erlerini işlep bilecek mi? Täze Türkmenistan'ı ya şunu kurup bilecek mi? Yok. Almada bular her zat etjek illüstrasiýany dile getirjekler. Bu neme bolýarlar? Ýöne bu illüstrasiýa bolmasa Türkmenistan hem bolmaýar. Täze Türkmenistan guranmyzyň näme peýdasy boljak illüstrasiýa bolmasa? Esasy birinji ýerde duran neme bolupdy illüstrasiýa meselesi. Birinji ýerde edilmeli iş bolupdy häzirki ýagdaýda Täze Türkmenistan gurulan ýerde. Onsoň şu wagtky Türkmenistanyň bolup duran insanyň garşysyna edilip duran jinayetleri düýpleýin dile getiren oklarda köpkisi, yani ya dile getirmek isteyen oklar. Yani halkam şondan çetleştirýärler gözüni, yani nemesini görüp bilmez ýaly başga bir adama çetleştirýärler da, yani sen içip geçin, yani bu gurban bolup ölse hem madat düzer. Yok, olar ýaly bolana nemesi döwlet sisteminde, yani kanun zat çıkarýarlar da Türkmenistanyň. Kanun ya konstitusiýa täwir ýetgeşmeler girýärler ya täze kanun çıkarýarlar ýa şu çıkarılan kanunlary halkdan ruhsat sorap çıkaran oklar. Birinjilik bilen. Halka ýa çıkarjak bolýan şeýlere kanun giriljek bolýar ya konstitusiýa şular ýa ýetgeşme giriljek bolýar diýip halkdan ruhsat sorap çıkaran oklar da, ýani halky ya öz döwletiniň eýesi döni unutdurdular da häzirki ýazda.
Bulam gaty bir neme ýagdaýdy. Dile getirip bolmajak jenayet. Bu 100%, 1000% jenayet. Bu jenayet diýip aýtman, gün üstünde iş geçirip bermeli halmra da. Görnüp durda. Kim bolam 21-nji asyrda 22-nji ýyllar. Ne halkdan soraman ya neme prezident saýlawlaryny geçirip berlerine. Bu jenayet dälmi? İslendik guredip duran işler jenayetde häzirki ýagdaýda. İslendik onsoň ýanky neme adamlaryň süýlenem Türkmenistany ösürmek nemesinde ösürmek nemesinde alyp barýarlar işlerini. Türkmenistany ösürjek ýa ýani Türkmenistan 2020-nji ýylda şolar ýaly gösenlemelere geljek diýilen sözler bilen. Şolar ýaly propagandalar oýnaýarlar, halkyň üstüne oýnaýarlar. Halk özlere şoňa düşünip bilen oklar buyruk esasyny işini amala aşyrýarlar buyruk bilen. Yani öz kellelerinden çykkan düşünje däler bulan hiç biriniň. Ya Gurban Gulyň ýaşaň töweregindäki adamlaryň. Yani bulara buyruk berýänler bir başga bir adam, bularym ýerine ýetirjiler. Şu ýerine ýetirjileriň gelleri bilen halka garşy neme alınıp barylýar. Şular ýa jenayet işleri alınıp barylýar, bilkastly. Yani bu zatlar biz dile getirmeýän geçsek bolmaz yani. Täze Türkmenistan gurup bolmaz. Ya bolmasa bir giden edilmeli işler bar. Döwlet derejesindäki häzirki ýagdaýda. O ýagdaýda o zatlaryny dile getiren oklar gynansaktır. Ya halky mahrum etdiler da yani halk şu kanunyň peýdalanyp bilme mümkinçiligini elinden aldylar. Yani şu Türkmenistandaky bolup duran zatlar yani çäklendirmeler ya bolmasa neme gasma hemme tarapdan gasýarlar da mesela bir işi halkyň başynda neme diýerler, ortaga atýarlar. Ha halk göterýärmi? Halk göterýän bolsa ikinji iş atýarlar. Üçünji iş atýarlar şeýdi. Çäklendirme giýilýärler. Bular ýa halky gul etmän bir formulasy diýip düşünýän mene. Gulçuluğu öwürmän. Halk onsoň bu ýagdaýlarda näme etmeli ýa-ki çykalga tapman, azatlygym, erkinligim elinden alynan halk ýa-ki kanun, konstitusiýa çykaljak wagt halkdan soralman çykarylsa uje bu sebäp ýatyra ortada. Näme üçin halkdan soralman çykarylýar? Eger şu kanun halk üçin işleýän bolsa, anne halk peýdalanýar, munyň kanuny seredýänam ýok halk üçin. Özleri şu kanuny peýdalanyp halkyň garşysyna işläp otyrlar häzirki ýagdaýda gynansak da. Mine gulçuluğun bir formulasy. Ýa-da çykgynsyz ýagdaýa gelen halk näme etjek? Bilmän watany terk edip ýat ýurtlara gul bolmana çykýarlar şeýle. Bu gulçylyk etmäne. Bu zatlardan halky mahrum etdiler. Bu şu neme zäni diýjek bolýan bu jenayetlerini dile getirýänler. Şular jenayetleri dile getirenden soň bular şonda da neme etmäne garşy lüstrasiýa geçirilmegine onlarça, 20'lerce adam bardyr, belki 100'lerce adam bardyr lüstrasiýa geçirilmegine garşy adam. Yani olar her hil çabalansalara mümkünler bolup bilmeýänler. Bu işler gidip otýar şu var. Lüstrasiýany öne geçip bilmeýärler. Almada. Gaty dogry aýtdyň, şu aýdarlaryň men dolu gollaýan. Sebäp bir zat bar da. Sen ýa aýtdyň da, ine halkymyz ýa-ki kanuny hak hukukyny peýdalanyp bilemek şoň üçin konstitusiýal meseleni agzap geçdiň. Enne halk öz hak hukukyny peýdalanmak üçin kanun çykarmalylar. Şo halka peýdalýar, döwlete peýdal. Şo kanunlar kim çykarmaly? Halkyň öz çykarana, halkyň adynyň bir aýdaýyl gidip ýatan etrapdan ýa welaýatdan 3-4 tane adam deputat bolup ene parlamenta barýar. Şolar öz ýeriniň halkynyň ýagdaýyny göz öňüne tutup beýle welaýatlaryň wekilleri bilen bilelikde bir netije gelýärler. Bize şolar ýaly kanunyň zerurçylygy bar. Biz şonu işläp düzelde halkymyzy ödüredeli diýmek döwletimiz öser. Geleceğimiz bar. Şu zatdan yurdun içinde kemçilikleri göz öňüne tutup parlament kanun kabul edýär. Ýöne bizde şu halkyň aladasy bilen ýaşap, işläp beren ýekece deputat ýok da şu 90-njy ýyllarda. Ýok. Şu men saýlanan parlamentinde bir eliň barmagyna akyal deputatlar bardy, 175 adamyň içinde, olaram ýok edildi. Bolly. 32 ýyl bäri Türkmenistanyň parlamenti, men özüm şo ýyly aýda diýemem, beren baha, ola Niýazyň jübi parlamenti, Gurban Gulyň jübi parlamenti, oglunyň jübi parlamenti bolupdy. Öz jübisinden islen kelletine gelen zady çykarýar, olaram erti on kanun edip kabul edýärler.
O taýda halk bilen maslahat etmek ya deputatlar bir meselen ara alıp maslahatlaşmak bizim meclisimizde edýärse olar ýaly maslahat ýok. Ine parlament diýen şeýle bolmaly. Pikirleriň dürlüligi, pikirleriň çakmyşygy, ondan soň gelinmeli karar. Şan bizde sol ýa-ni bir jenayetkarlaryň çağalaryny ýa-ni sürgün etmelimi ýa ýurtda goýmaly diýen meselen eýem bäş gezek agdadyk. Ýene de şonu gutar bilmän wagt talap edýärdi, aňyrlygyna goýduk. Şonu çürt kösük bir aýtdy ertesi hemmämiz el galyp kabul edemler. Şonuň üçin döwletiň içinde agyr mesele kän. Şonu ýa-ni bir parlament çözmeli, hökümete teklif etmeli. Bizde bolsa näde parlament çözsün, näde konstitusiýa salganyny, ol konstitusiýa bagyşlan ol keminen 3 möge ýaly yamak-yamakdan bolşy, yamak diýen hem 3 ýyldan 2 ýyldan muňa üýt götme girdip o konstitusiýa tohun çykyrdylar. O gerek wagty özü şundan ýalyr. Hem aýtdy o tüňde bir kanun saýlaw geçirdik. Kim oňa ruhsat berdi? Möhletinden öň geçirildi birinciden. Öň geçirileniň sebebi näme? Eger prezident akyl pes bolsa ýa saglygy ýok bolsa ýa ölen bolsa onu geçirilir. Ýok men ýagdadym diýip, özüm şo bir wagtyň özüni saýlaw geçirmäke, özüni parlamentiň ýokarsyny 56 adamdan ibaret halk maslahatyny döredip, parlamenta öz aşagynaky tur kersen getir goramasyny öwürdi. Oğluna mine getir dikme prezident edip goýdy. Atalogluň padşahlygy onu mu oturtma? Olaryň käşe halka daýan padşah bolýan boldy. Oğlum atatana Kreml'de oturuyor Moskova'da. O zaman 70 ýyllap SSR döwrüne şeýledi. O zaman SSR dağıdy diýilen döwürden bäri mine 31 ýyllap şol durmuş. Türkmeniň agly aşa ýetenini burnu ganar diýdi ýetimin. Bizim kemşe bol halkymyz aşa ýetdi diýip begendik de 91-nji ýyl aýna garaşsyz bol. Şu bar aýlyklarymyzy potensialymyzy göz öňüne tutup ene burnumuz ganatdy. Niýaz açyrçaw ýene-ýeneler o ýeňsede duran ýanky döwletde mesela Orsiýadyň ýanky ýazan ssenariýsy esasında. Garaşsyz bolanda şuň üçin. Şoň üçin kanunlaryň işlemeýändigim şundan ibaret kardeşim. Ene şonu aýtaýyn dedim gysaça. Men pikir edýän halmada döwlet guruluşynyň ýok ýerine islenip gurdadan bolýar diýilen nemesi bardy. Şu hakykatan kende men döwlet bar ne Türkmenistan döwleti barda. Yani nähili işleýänini hemme aýan orturda edip şu wagt ýagdaýda hemme taraplaryň açyga çykarýardy edip duran jenayetleri. Hemme taraplaryň ýa ýakynda halkyň ses kanalyny iki sanak ýaşaglaryň şol Türkmenistanyň prezidenti nähili goralýar diýilen nemesinde gepleşik etdiler kemine dağı bilen 3 kişi. 3 kişi Dinledim gördüm. Awa şo ýerde jikmejik açyga çykarýar hemme bolup duran zatlar, ýa ministrler nähili gedýärler. Ýygnandan soň, her ýygnandan soň. Onsoň o ýerde ministr diýilen adam ýöne bir sanly görnüp durda, ýani ministr gözlemine getirip döwletiň başynda, ýani döwlet derejesindäki işler alyp barýan ministr adam urulýan bolsa. Olam türkmen adam, türkmen ýani gelmişegende türkmen, gelmişeklen ýeline urulýar olam. Onsoň döwlet akyl dörät bilermi bular ýalyk ýerde? Ya döwlet akylyň bolma mümkinçiligi barmy? Ya da döwlet akyly goralyp bilýärmi? Şular ýalyk sistemde. Kalmara da bular kanun çykarýar. Türkmenistanyň häzirki kanunlary we konstitusiýalary türkmen şahsiýetler tarapyndan çykarylýarmy diýilen soraw bardy. Türkmen adamlar tarapyndan çykarylýarmy şu kanunlar? Çykarylanyp diňe şo gelmişekden esasında. Men aýdyp berem kanun kimlen kanunlarla ilk başdan proýekti taslamasy taýýarlanýardy. Şu proýekt men parlamenta baryn ýylyň ýanky 90-njy ýylyň ýanwaryny ozalan şeýle bolýar men öz görünýärme saýatdy. Şu ýanwar aýynyň başlap 90-njy ýylyň maýyna çel 2,5 ýyllap men bilýän şu Türkmenistan şu taýýarlanýan kanunlaryň proýektlerini 90 götürmi ene Valeri Açyrçawyň kabinetinde işlen tüzüldi. Onu Gennady Padalinski diýip kanunçylyk komitetining başlygy bardy. Oňa ornmasary ine men kardeşim hem ýollaşym hem şeýle ýanky hormatly gatnaşan ýigidim menden 4 ýaş kiçi ýanky geldi Mehmet Erdiýew.
Men şon üçin bilýän geldi Mehmet şu Aýdar da kimin şu proýektler taýýarlanýan. Men onu köp zat öwrenim, okudum döwletlerin konstitusiýasyny, kanunlary, nähili işlemel, nähili ýazmaly, nähili tertipde hödür etmeligini. O şeýle bir akylly ýigit, ol 26 ýaşynda ýa-ni ýuridik ilimleriň kandidaty bolan ýigit. Nime mogolluğum şol ýokary sowetde ýa-ni bir kanun boýunça işlemekdi. Özüm halına da sözüm ölýän özüm 26 ýaşyndaydym şo wagt. Owa Ay bu. geldi 26 ýaşynda, men 33 ýaşynda, menden 7 ýaş kiçi. Owa 28-ine geldi, owa geldi. Ýöne 26 ýaşda kandidat bolan, o ilmi ýetik ýigitdi. İýdiler onuň. Ahir soň döwlet işinden aýyrdylar, beýlekisinden çykara deşik tapman, ene neresi olup Hudaýa sığın, meni dinar bolupdyr diýär, näçe 10 ýyllyklar bar. Beçara akıl nurlarını bilmez, onun Hudaýa sığınmaly bolýar. Şeýle akylly ýigit. Özü maktumul paragyň neberesinden. Ene şolar ýal tragedi, onu şo men diýän, şo kanunlary 90-njy ýylyň mer proýektini açyrsa, düzüp berýär, Podalinski taýýarly, onsoň meni ýa-ni Kram gözden geçirýär, Viktor Kram, Podalinskam şonu açyrsa bilen tasdiklap degişli komitetlere berýär. Bizde 11 tane komitet bardy, ýokary sowetde, ýa-ni parlament. Şolary berýär. Ýöne biz açyrçoğun kekirdegine tuttuk diýsem ýalňyş emas. Şu Türkmenistanyň ýaşlar barada kanuny biz özümiz deputatlar işläp düzdük. Ben bir şo taýda ýalňyş men bolsam bir 13 tane deputat, onuň öýmesi köpüsi kalhoçy, sagymçy, traktorçy, gyýylar, gelirler, ýa-ni ene şolar ýaly. O taýda ılımly diňe bir 2 tane adam barda şoň içinde. Bol bine şola bol başardygymyzdan halka bolsun diýip ýaşlar barda. Bu kanun çykardyk, ýöne onu meni ýurt garaşdyrlyga çykdy diýip o kanuny ýaba taşladylar ýa. Bilmedim nirady bilhan. İşlemedi. Şoň üçin bizde kanun ýok. Kanun gollanır ýaly kanun ýokdy. Seredin konstitusiýa ady bar da özü ýok. Parlamentin ady bar, özü ýok. Hökümetiň ady bar, özü ýok. Islenlik ministriň ady bar, özü ýok. Özü ýok diýen işi ýok. Kanuny laýyklykda, konstitusiýa laýyklykda öz borjyny bellenen ýa-ni gulluk borjy bardy, ýa iş borjy bardy. Bitirilýän zat ýok. Diňe hemmece agzyny açyp ýokary serede boldy. Niýasyň agzyna näme çykar? Gurban Gulyň agzyna näme çykar? Inde miň ogly näme pişirdijek. Şol kanun bolmaly. Öbür dälhana bir peýsi döwletde bar. Hatda Afrikada da şuň ýaly ýagdaý ýok. Biziň milletimiz dälhana döndürdiler. Öl ýaly milletimiz. Ýogsa Türkmen samsyk milletler. Mene ene şolar ýaly telbedik goýdular. 3 nesili bilimsiz goýdular. Pikir edip görün, bilimsiz düýbünden. Diňe tans oýnamaly, aýdym aýtmaly, el çarpmaly. Näçe diýsen ene tansçy bar. Haýsy welaýatan islenlik etraba, islenlik owany durşuna tansçy bilen aýdymçy. Emma şoň içinde şunça adam ilimli ýa bilimli diýip aýdyp bormy? Ýok. Ýok da hökmet kardeşim. Yani Ýok. Hakyky ýok. Sizden özüm görüp gelýän sebäbi ýalňyş bilim berilen näme da jahilleşdirilen hakykatdan ýa-ni düşünürjek bolsam düşünme mümkinçiligi ýokdy. Hatda şolara bilim bermedik bolsam has bu düşünür häzirki ýagdaýda. Görüp gelýände düşünürjek bolýar käbir nemelere bolan mümkinler. Düşünme mümkinçiligi ýok. Bir wagtlar halmada ýaş wagtymyz näme görýärdik? Bir multfilm görýärdik. Ýa-ni şo multfilmde agdar geçýärdi akmaklaň ýurdu diýip. Akmaklaň ýurdu diýip bir söz geçýärdi şo multfilmde Türkmenistanyň hakykatdan şu wagt ýagdaýda akmaklaň ýurdu boldy. Orçasyny gördüm, Strana Durakov diýip. Strana Durakov. Şu akmak sürerdi urany akylly onun hayrany ýa-da şu zatlara akyl ýetirýän onun hayran galýan daşyndan seredip dursaň bir bolup bilermi bu adamzadyň şahsiýetine garşy jinayet, ulu bir jinayet, haýsy bir nemelerini alsaňam jinayetde bular bolup dur hakykatdan. Iňwerkijesi näme misal getireýin. Wagtan satan habarlaryny ogry ne şu döwletiň nämelerini ogurladylar diýip görkezýärler. Watan satan habarlaryna çykarýar. Onu diňe türkmenler göreni ony. Bütün dünýä görýär. Bütün dünýä görýär. Masalan, Moskvada da hakykatda olar üçin hiç zat. Olar halka şolar ýaly gorky salmak bir metodyny olanýarlar.
Düşünýän adam üçin bir düşünip gorkdur, men ýa-da ýa ýene bir ýala kulyn düşünmeýän halk üçin gork propagandasy şu 100%. Yani asyl owrun kimdigini görkezden özlerdigini görkezden oklar. Arka tarapda nähili owurly edilýär. 500 kuruş ol näme owurlany bilen owur bolan o döwlet. Okey owur diýip hasap edersiň ýöne. Hani sen kanunyň bagawasy kanunyň peýdalanyň mümkinçilikleri barmy şolar? Ýok, hamrada. Yani advokatlar vardır, advokat yani aklowjy. Aklowjylar nirden bu ýerde işlemeýän bolsa, kanun işleýän bolsa, öyle Türkmenistan demokratik we hukuk dünýäwi döwlet dik geçýär ýalňyşmasam halmazda. Men bir ýerine okapdym buny. Oho sen dünýäwi demokratik hukuk dünýäwi döwlet bolsa, nirden bu taýda konstitusiýa peýdalanyň mümkinçilikleri halkyň ýa bolmasine ýurduna alan o güne halkyny, ýurtdaşyna halkyny. Näme üçin alan okulary? Sen kanunyň bar bolsa, eger halk ýurdun hazynasy halk bolsa, döwletiň hazynasy halk, döwlet adam üçindir bolsa, zatlary iş ýüzünde aýdan oklar ýa kagaz ýüzünde bar, gynansak da halmada. Şular ýaly. Yani şu zatlar başka ýere gönüpdirýärler. Şu başka ýere gönüpdirýärler, ýani ulul güýç hökmüni görkezýärler. Diňe şu Berdimuhamedowleri başla. Berdimuhamedowleri ulul güýç hökmüni görkezýärler-de. Ya halkyň gözünde. Näkile güýçdüğüne mine şu geçenki sanlaryna halkyň ses kanalyny açyga çykarly üç bolup kemine dawy bilen kisan ýaşuwlar. Şu ýerde gullýet gözleri bilen gören nemelerini çykarýarlar. Birinji nemesinde de ma däl eken o Gurban Guly. Halmada 100-nji nemesi dur eken kodundan. Kod boýunça. Ondan aşarda ne aşağı ne sana adamlar gelip var. Türkmenistan Gurban Gulyň eline de gelmişekdiň eline. Halkyň emeline de. Eger halkyň eline bolsa halk içeri galardylar häzirki ýagdaýda. Şonu. Men ştaýda bir goşaýyn sen dogry aýdýanda, bular ýokdan bary ýasajak bolýarlar da. Gurban Guly ol şahsiýetimde ol bir alqada diýeli ol bir depede däl, ol bir çukur. Hiç adamda halkymyz bilen deňeşdirende. Bular şol ýalan propagandaň üstü bilen ýani peşeden pil ýasajak bolýar diýär-de, medeniýetli söz aýtsak, emma beýle söze geçsek, bular boktan kemput ýasajak bolýar. Nämesi var şol adamlar öwer ýaly bitiren işi var. Indi şol ýanky çykardylar bir topar adamy kelletini ýalaňaçlap. Aýyna ýol hereketini bozupdyr. Bilen bärde oturup hil akylly sıranmal teredi boti bütün meclis bilen, hökümetiň agzalary bilen. Ay ho bir ýanky ýol gurlugynyň işgäri var, gaýdy ýa-da şu bir polisiň bitirmeli ýa etilmeli wezipe işini bular döwlet bolup çözüp oturýar ekranyň öňüne. Bütün dünýäň öňüne maskara bolup. Ine bular özleriniň akyl derejesi. İkinciden şu zatlaryň üstü bilen gorkuzma esbabyny ullanyp halkyň aňyny, ýüregini, kalbyny gorka saljak bolýarlar-da. Endi şapýorum, biraz ýanky gatyrak sürse maşyny. Görýäňizmi bir gaýyn, ýanky gaýy diýse ýol gurlugynyň polisiýa işgäriniň amal etmeli wezipe borjuny bular meclisiň ähli agzasyny ýygnap, hökümet agzalaryny ýygnap, ine şol özüni prezident adlandyrýan adam bilen bütün ine döwletiň ýa milletiň bütün dünýäň öňüne çykyp ine şolary jeza şäresini kesgitläp oturýarlar-da, ýa şolary günä bildirýärler. Ine şu akıllı bar adamların ya devletin ya hükümetin etjek işi şu. Bütün dünya masarı bolup oturýar. Ine şu zatlaryň üstü bilen halkyň aňyny, düşünjesini, kalbyny gorka salmak üçin oýnalýan oýun. Inni köçeden istenip köçeden maşyn sürüp barýan şoför diýjek men şunu bir ýani ýol hereketini biraz maşyn tiýdirip sürüp ýol hereketini düzgünni bozsap, ene meni şol ýokarda oturan Serdar Berdimuhammedow cezalandyrjak ýa maňa ceza çäresini görjek. Soň men ene owada nepa gitmegim gaty ähtimal şol kellesini ýalaňaçlap duran 10 meşdan adam ýalyp. Ine şeýdip bular öz-özüne gorky salýarlar.
Şu elementarınca şu çağa, sadiktaki çağalar korkulmak için ullanılan oyunu, ya öyde eceti çağatını korkulacak bolsa ya polis geldi, ya näme garagolluk geldi, ya näme geldi dip korkulýar. Bular bolsa indi halky, ene şular ýaja oňjak jenaýat düşünem, ene ullukan jogapkärçiligiňiz bardyr dip, ene şu taýda halkın kalbini korkuyunu girecek bolýar. Ýöne indi halk gorkup indi gorkmazy çykdy. Gorkup bolasan batyr bolar diýen indi halkymyz batyrlanıp başlady. Onu aýtmak gerek. Indi ýerli ýerden adamlar ýoş-ýoşdan ayağa kalkıp başlady. Näme üçin? Täwep bilýärler. Gelejegi ýok özleriniň çağılarynyň. Ya ýurdu el almaly, ya millet hökmüne biz ýitip gitmeli. İçindäkine gul edip gyrna edip saklap otylar, daşyndakyny gul edip gyrna edip işledip, şu içindäki gul gyrnagy ölmezdi pul uğratmak üçin saklap otylar. Bollugy tordy. Ýurdun baýlygyny, bular lükkeligini hana ýurdun daşyna çykaryp otylar. İçine de barýan zat ýok, ýygyna satylan baýlyklardan, ya ýerisi baýlyklardan. Ine başga zat ýok berdaýdyr. Awa, halmada. Eger biz halk bolup buňa näme etmesek, ýitip ýok bolup gitmegi gosa-gosunda durşuwat gynansak. Halk bilýär, halk indi samsyk ýerine goýsalaram, näçe halk näme goýsalaram, jahil hasaplasalar halk türkmen halky bar, bu zatlara düşünýän halk. Ýitip ýok bolup gidesi gelen ok hiç kimin. Bizim watanymyz bar, topragymyz bar, döwletimiz bar. Şu döwletiň eýesi halk bar. Käbir näme düşünmese bunu düşünýänler bar. Näçe samsyk ýerine goýsalaram. Ýöne bular halmra bular näme etjeklerini bilenmän näme diýerler. Elewreýärler şu wagt ýagdaýda. Ýurtdaşyndaky halky içeri almajak bolup perdade edýärler. Çözüm gözleýärler, ýöne her hili ýollar bilen çözüm gözleseler bu sagatdan soň, bu günden soň aýdylywam gelýär, olar üçin işlemejekdir görnüp dur halmra. Her hili ýollar alanyp gelýän halk da türkmen halky da her zat edip alýarlar. Her hili ýollar bilen maşmaş ýaýradýarlar, ýa ýene bir zat ýaýradýarlar. Aýny şu 2017-nji ýyllaky nemede aýdýarlar da 2017-nji ýylda şu Aziýa nemesi geçirildi, ýalňyşmasam, 2016 mı 2017 mi? Toşun bilemem. Olimpiýada geçirdiler. Olimpiýada geçirildi. Şondan soň düzejekmiş diýilen maşmaşlar ýaýratdylar. Ondan soň beter boldy Türkmenistan. Hemme kişi görüp gelýär bu zady. Yani bu döwlet demesin, döwlet guruluşynyň baý ýerine bu zatlar bolmasy mümkin näl kalmady. Diýmek döwlet guruluşy ýok eken o ýerde mafiýa bir topar döwleti dolandyryp otýar. Şoňa gelýärdi. Ol mafiýada käsä türkmen mafiýaň bolsaň, ýok daşary ýurtly türkmenler hakyny tutup işledýärler, şostýorkaýarlar. Bolugy tordy. Ýoksam haýsy minister taýaklanýar, haýsy döwletde daşary ýurtlylar tarapyndan. Akıdılıp ýenjilip dura bir döwürden märaýdyk gelýär bu zatlar. O şuň çykan hakykatda ýöne şonu ene şuň kun iksany esker tasyr etdi şol goro emesinde bolanlar. Bir döwür gelip bu habary. Niýe döwürden märi bar bu zatlar? Urup ýenjilmek 6 aýdan toqtundan ministrler aýyp odan nepeden çykarmak. O taýdan ýa maslagy çykýar ýa-da şu taýda maslagy goýýarlar adam. Hosarlarını da veren. Müngler çağdı, müngler yol başı gitti. Onun için biz sistemi daşarı yurtlan oynayan terör topunun sistemidir. Yani bunlar Türkmenimizin içinden satlık adamlar tapdı. Yani satlıklar şular. Yani vatan dönü, Türkmenin dönü, yani ilan varsa yine şular. Şuun şu sisteme hizmet edip oturan, egni pagolu polisinin maslakta ýokarda oturan çüýrük tohuma çelli. Yine şular hemmesi satlyk. Ol 81-nji ýylda, 81-nji ýylda Göktepeň basyp alandan soň, yine AK Parça diýdi, bir türkmen olar şu Nikolaýyň goşundan. Yine şolary polkovnik dywany berip, mayor dywany berip, bular başatar berip, özüne gullugy çekdi türkmen satlyklary. Yine şondan soň yine biz Orsiýadan koloniýasy alyp türkmen şäherlerinden şu taýda Ors kesip Eýrany berdi, bäzi maňa bolýardy. Kim türkmenden soratdy. Şoňla urdan märi türkmeniň hemme baýlygy, emlägi, o gadanany gidip otyrdy Orsiýada.
Yani şon üçin şu zatlardan netije çıkarıp bilmeyen adamlar onu demek hiç açanım taada devletini gurup bilecekler bardadı gorap bilecekler şun kun uruş turmasın eger tursa Türkmenistan goracak eskerem yok şoň üçin. O katman yara bolan many uranmady adamlar bu jagada paratda görkezýän alyjy muğluja goşuny bilen Türkmenistan saklatmaýar kardeşim. Absolut yok. Bizde hep harbi doktrina yok. Şan Tamam. yok. Doktrina yok. Abo, olan doğru. Neme var? Olacak edecek adamları Türkmenin koşunu terden kuracaklarım yok ettiler şu devir. Yok ettiler. Yoksa uruş tecrübesi olan afiserlerim vardı. Yankı Türkmenistan'ın SSR'ın baş yankı afiserler ştabını bu torun adamlarım vardı. General ştab. Yine şu adamlar hem mezuniyatı yok etti, ayırdı, açırsa bile. Şonun için indi bizde o bıçağı da Kurban Kullu'nun yemesine görkezýän o motosikletlice bıçağı yigitler ya da onun ödünün eren bayağı bıçağı oklamadı. Kim olur yani urşet ya şun kun. Arada Rembo. Rembo diyen sizin güldür ya. Yoksa da bolup duruşuna derede oynak. Kızlar batlar nazar oynak derdiler de şular ya adama. O aynek geynin bolup o eline yankı 50 cek dakının bolup bıçak oklan bolup yankı tigir sürüp. Hey kime gerek sen oynak? Yine bolu bilsi sor. Ya aydım aydan bolup bir rotaydı. Ya sağ çalan bolup bir aktığı bilen keypinin kök vakti. Bu triyekten doyup ya yemeden narkotikadan doyup bu dünyanın adamdı der. O kayıp uçup yerde gezip görünüm öldü bilen. Bir karasıymış. Şu köşke çıkanlar, köşede öğreni, seyredin aşağı attı. Bir canlı canlılar var, hiç bir kuş vuruşuyan şu köşelerde. Yok, hiç de. Bir ölülün şehrine vurdular Türkmenistan'ın payitahtını. Yok, vatandaş. Kalmra da bular bu Gurban Ulu öz akıl bilen oynamayanlygy bildirip dur. Özüniň bu hereketlerini etse samsyk ýerine özüni görkezýändigini bildirip dur. Türkmenistanyň bolýar Gurban Ulu eger döwlet akylyna eýe bolan adam bolsa olar ýaly goral bilinler. Döwlet akyly bar bolsa. Döwleti dolanlar bilýär bolsa öz elinde neme saklap, o diktator nemesini wezipesini eýelär. Diktatoram däl ol şahsiýetem däl bir sanlygam görnüp dur. Bu oglam şolar ýaly. Ýöne şu sany goraýarlar, güýç hökmünde özüni görkezýärler da halka. Men şeýle nämä aýdanyny Putin nüşülen arkasynda duran Putin kakalar wara armada. Şular Ukraina çalış etmedik bolsa da bitýär şu Putin. Çalış etden de, çalış edenden soň wapşy bitýär ol näme. Rus imperiýasy bitjek bundan soň. Rus döwleti galjak. Görnüp dur 100%. Şurtnamalary bilen aýdyp oturýarlar Rus döwletiniň nemesine akylly adamlar aýdyp oturup berdi. Gurban Uly edil häzir şolar ýalyk da Gurban Uly da şu Türkmenistanyň terrorist hökümeti diýse kas bolar bu. Yani ähli tarapdan iş alyp barsa, yani şu öz hökümetini aýakda saklamak üçin haýsy bir tarapdan iş alyp barsa da bary ol gutorýar bundan soň. Ýaşama mümkinçiligi ýok. Adamlar düşünüp başlady. Diňe Türkmenistan näşe post-sowet döwletlerine eýe bolan döwletler ählicesi. Mena şunu görýän halymda da aýakda galyp bilme mümkinçilikleri ýok da bular. Häzirki ýagdaýda. Bollenni bu oýnajak oýunlarynyň soňu geldi. Bundan soň nähil taktika tapsalaram ýa-ki ýer suw reformasyny geçirän ýagdaýynda da özleri bitdi. Geçirmedik ýagdaýlaryny da özleri gutorýar şular. Halymda. Asıl doğru pikir şu aýdýan zatdan söhbet sebäp inni olur eger Putin uzagyndan wezipesinden çetleşdirilmeli bolsa ýa-da uzagyndan Orsiýa Federasiýasy güýjüni gaçyrmaly ýa ýitirmeli bolsa inni şonu Ukraina eden çalışyndan soň ýa alyp barýan uruşundan soň ol has çatlaşdyrdy. Inni Orsiýet imperiýasyny durmaz gelecekde o bolmaz. Ýöne näçe wagt dowam eder. Onu biz şuň kun aýdyp biljekler. Ýöne şol ozak SSR döwletler, SSR düzen respublikalar bar. Şoň on mästiriniň üçüsi bir duran wagtda 90-njy ýyl aýryldy da Orsiýadan ýemesinden çykdylar, ýani Pribaltika döwletler. Soň
Dördüncü bol Orsiýadyň täsirinden çykan Gruziýa. Soň beşinci bol Orsiýadyň emmesinden indi anyk men çykýan diýen Ukraina. Olam döwletler goňşusy. Şunu beresi gelen akya, Ukrayna'nın potansiyeli SSR dövründe de en ulu potansiyeli dänesi var, beýlekisi var. O toprağı, ne kara toprak dünyada en bir yani gymmat toprak şu Ukraynalarda var. Ukraynalarda ılım potansiyeli yeterlik adamların bilimi. O bir yüzlerce, miňlerce karhana vardı, SSR döwleti gurulan. O Ukrayna halky onu zaman gaty işeňir, zähmet söýür halk. Orslan kıyat peçin üstüne yatıp naharlanacak bolup duran aktar. Ola şu mahalam şol Ýewropada işläp, maşaladan eklep bölürde Türkmen ýaly olaram bir şular ýaly namusyň millet Ukraynalar maşalada üçin gatykän azap çekýär. Men görüp otyn, men tanap otyn, işleşip ýöneler bilen. Diýjek bolýan lazım häzir şu mal inni Gazagystanyň gördüm men. Gara şekilli Orsiýet bilen bir näçe baglan öňkü şertnamalaryndan ýüzlenler boldy. Tokayev gördü. Eger şol ýanwardaky eden mesela iki halka eden ikiliginden şol häzir Orsiýadyň tarapyna dursa Gazaklar meni naýra mendirjek ýa-galyjyň üstüne. Indi özüne ikiden gereginin birini saýlandyr. Görse ýa körsüden diýilmeli, Orsiýet bilen bile gömülmeli ýa-da halkyň arkasyna çykmaly bolup durda borcuny ýerine ýetirmek üçin. O edep öne sonra medip oturuyor. Yani Tokayev'in geleceği yok. Şol devletin başına prezident bol, iki möhlet, üç möhlet oturur diyen fikirden men gatylykdy. Ol bolmaz. Ve Mirziýoýew mallyda bir ýanky Özbegistanyny olum taşlaşyp başlady. Biraz sebäp ýön Mirziýoýew saklaýan zat o Alişer Osmanow milliarder Orsiýetde. O Mirziýoýew bilen olur ikisi arasyndan suw geçen ara. Şol saklap otyrdy Özbegistany Orsiýetden alan milliardlaryny gasanyň kimin garşy Sesin yapıl halmada. Şol şular ýaly ýaldy. Inni olup şol Garagalpagystanyň şol yani awtonom statusy barda. Konstitusiýany üýtgüp bahanasy bilen onu aýryp Özbegistanyň bir welaýet etjek bolup Garagalpaga maýagysyna galdy. Olaryň biz ýol berjek galdy. Regiony başly sesim bölmeliymi? Yok arasında mikrofonum yapılıyor. Ya şol zannedik tuğlarda iyi diýdine men şonu şuryan mawzugy bolmasa da ara girýärler de. Ine şol regiony inni üýtgetmeşlerin biraz başlaşma agdyp kepersiň dilim aýlanmany. Üýtgeçliklerin boljagy 200. Olam Türkmenistany da ýeldigini gelip ýetdi. Daş töwereg bolurdy Türkmenistan aly. Ene ferhat şol Putin kakalar giden günden soň bir ay ýetmän Türkmenistana mütkä. Gitjek ýeri ýok. Ol inni sırtyny kime diýränne de Gurban Gulyň aljak galasy ýok. Ol özüni görkezdi. Özü gap bardy Putiniň ýanyna. Oglu gap bardy Putiniň ýanyna. On boýnuny zynjyredip ordan datdylar sen men güçügüm. Bollugy tordy. Onu bütün dünýä görüp otyr. Näme üçin şuna çeli Türkmenistany üns bermedi dünýä jemgyýeti. Sebäp Türkmenistan diýilen döwlet dünýä jemgyýetiniň hiç bir kada kanunyna sygýan döwlet däl. Bular döwletden daşyny duran zat näme owaratdygyny ene onu daşar döwletlerin bilenek bizim halkymyz düşünmändiň soň. O taýda döwletim ýok, hökümetim ýok, ýolbaşçym ýok, konstitusiýa diýişlerine hiç tak bir Somaliýa döwlet. Somalida da ene piratlar vardı. Yankı denize çıkıp ömünden çıkan gemileri avlap sonundan gün görýärler. Bizinkine halkyny avlap gün görýärne oturtma yankı piratlar. Garakçylar. Akıl bolmasa birini diýrenmeli. Ora halmara da özüniň akly bolmasa. Özüniň şahsiýetdiginem suwd eden o. Bizim ýüzümizde şahsiýet diýip hatagam haýdymdyk biz bulary. Yok, absolut yok. Şahsiýet taýgan akıl şulan kutan köpe. Owa. Türkmenistan dört taraftan gysyljaktır halmara. Bu tarapdan Özbegistan, arka tarapda Gazagystan, ileri tarapda Iran, otaýlan bilýän nähilligini, Hazarlyň arasynda da Azerbaýjan. Ve top komşusy Arka Dagestan, Hazaryň arasyndan nemesinde. Serhetleşen ýeri, Orsiýet bilen bagly.
dört taraftan gysyljak çıkalıyorlar. Yok näme etjeklerini bilenok. Aýdýana bular äkli tarapdan näme etselerim kapana düşýärler özleri. Şo bolupdyr häzirki ýagdaýda halmazda. Bizim görüşimiz. Yok yok. O bolca görünüp durdu. Biz ne için biz ınamlı garayat geleceğimizde ya taze Türkmenistan'ın kurulacağına. O dine bizim gücümüzün ösmegine ya da bizim akılımızın yetmegi bilen bağlanışı kılan. Dünyada bolup geçen vakalar şoňa getirip barýar. Allah. İstesek, istemesek, mani adayda şu ırgiyonu ütköşüklük bolmaly. Şol ütköşüklüge bizim cemiyetimiz, bizim halkymyz, bizim adamlarımız taýýar mı ya yok mu diýen soraly biz ine ýetişmilligimizden adamlara düşünür işini geçirip otur. Onun üçin munyň ideýaly bizim etjek hemme işlemi diye öňde goýan ýanky wezipelemiz ya boşlymyz açyk aýan halka aýdyp otur. Maksatnamalymyzy, programmalarymyzy näme etjegimiz, näme goýjak. Şoňa Allah. razy bolan adam gelir goşulşar, watany, döwleti, ýurdu düzelder. Ýok. Biz garada ýatjak, seretjek, gorsaňyz da barat bolmasa da teneşir ýaly ýaşar ýörürse, olum adamlaryň öz işi. Ýöne size garşy durjak, etjek bolýan zatlaryňyza diýse. Kanun boýunça garşy durjak bolsa, hana ýurda gelsin, aýtsyn, näme bar tutar. Ýok, sizin aýdýanyňyz men sizin özüňizi düýp çeýtar, garşy durjak diýse, onu olumam özüne yeterlik cezası var kanun ýöňünde. Ýöne haos bolmaz Türkmenistan. O zatlara biz ýol berdirjekler. Yok Yani hava. şonuň üçin adatdan daşary ýagdaýa girdiler. Şoňa öz normalary bardyr. Şu mahal şol käkelýärler bar. Ýanky o bize illüstrasiýa gerek gel, o bize ýanky parlament respublikasy gerek gel, bize diňe prezidentlik bolýar, näme diýerler. Ine ahirki netijede şonun adamlar topar edip ya yerlikleri yatırı taypa ver o tayda havuz turdaýjakdyr. Ýok, atar kayın bolun o zatlara biz ýol berdirjekler. Ýöňünden işlerini tüzülip goýuly her ýerde işlejek adamlar taýýardyr. Bu mesele boýunça. Ya şu zatlaryň üstünde. Biz bu Milli İstihbarat Institututyny ýöredem da. Olaram her biri öz işini, öz ýerini amal edip otur. Onun için vatandaşlar katı arkayın bolun şu meselede ine kurban ulgысы ya oğlugысы uruşturur näme turur yok. Siz öz döwletinize, öz ýurduňyza, watanyňyza, geleceğinize eýelik edenizden soň kim gelip şu taýda uruş dawatyryz? Aýdyp otursa, Türkmenistan gelecekde yerli dolanışdan ibaret bolmaly. Aşgabatdan görkezme ya adam gelip sizi dolandırmalar, Şerjewi ya da Balkan ya da Aşgabatı ya Marini yok. Şol yerli halkın özünden, öz içinden saýlanyp çykan adamlar yerli dolanışı üçün etmeli. Yine biz şol taraptar. Şona ne dersek mi? Şoň üstünde iş alyp baryp otyr şu atalma da. Bar Awo, içinde şoňa da ne sarpýar şu var. berekella. Şona aýdýan, ýene bir gele halkyň onu şonu tasdikleýän. Biz başga zatdan işimiz ýok. Biz bilip otyr, döwleti nädip galdyrsak amatly boljak, halk üçin bähbitli boljak döwlet üçin. Ine şol. Şol oğulluklar yerli dolanılış, oğulluklar üstü bilen üyeler saýlýar özüne gerek ýol başyna yerli parlamentam ýokarky parlamentde wekil öýler urady. Arasalyş işlerinin içinde illüstrasiýanyň yerli adamlar geçdi. Ine ikimiz otursa, sen bir ýurtda men beýleki ýurtda. Men näme bilen şu mahal maryň içinde näme bolup geçýän? Meselem, men nädip şu gowşy erbet diýeýin. Ýok şu taýda ýaşap oturan adamny bilýär. Kimden ejir çekdiler? Kim cenayet etti? Kim bu halkın halal hakkını ağzından gaňryp ya bunları ne urdu söktü ya türmädik ýok etdi. Şäme? Şol yerli halk bilýär. Ne solarım erter şoň işini beren Adil Suwdyň alnyna goý jogap bersinler. Ne illüstrasiýa şon. Onun halmara söýün ya saparykly motorup ortaýda illüstrasiýa etmez, ol spiýsa ýok. Almra da bular ne mänem düşündirip geçindi bolany böyle wezipesini işleýänsiňiz diýip pikir edýänler käbirleri. Wezipen näme diýip ortaga atylan ok bilen wezipen näme diýip näme gapýetinde. Ve Türkmenistandaky bu wagtky wezipe ol boşadyrlaryň içinde bilýän näme ýelikdigini bilen. Bize ýurt gyzykly, watan gyzykly. Almra da halk gyzykly bize. Hiç edýän işimiz gyzykly.
Tähli güýjüni, Sağ ol. energiýamy şoňa sarpýar şu wagt ýagdaýda. İş nähile gedilmeli? Nähile etseň nähile peýda görüp bolar. Ýagny halk üçin, döwlet üçin, watan üçin. Şu ýagdaýda şu nemeleň üstünde iş alyp bolýar. Yine şu yerde yine yaşların hıcıvı, yaşların gayratı, yaşların istlegi, arzuvu yine kenaydı otin son. Şu sözler bilen yine hareket ediyor yaşlar. Her zamanladı. Men döwrümde de şeyle bolupdy kızlar baktı. Yaşlar gece günü 17-18 saatlar işlerdiler yine şehir hakimligi. Men bakam şu taýda men yol başykan. Diňe abra üçin, diňe şo sag bolsun üçin, adamlar öňünden çykyp el berip salamlaşýan üçin, güler ýüz berýän üçin, toýuna sadakasyny çagyrýanlar üçin. Şaňmy? O taýda para bilen, peşkeş bilen men elimde işler ýeke döwlet ýa hökümet edary işgäri ýok diýe kantorda akyra. Ýok. Diňe abra edip. Ine sizem şoňa ymtylýan, şoňa halkyň düşünmegi gerek. Halk düşünýär. Ýöne size bada gatjak bolýarlar bardy. Yo, Sizin başarmaýarlar almada. sizin emäňiz kalbyňyz arasy goýan maksatlaryňyz aýdyň bolandan soň kim sizi ýoluňyza böwet boljak? O böwet boljaklygyň üstüne katokýalyk bolup geçer. Halkym biz olara garanjaklap işlejekkel. Näme üçin biz işlemeli? Biz indi halkymyza, döwletimize, gelejegimize hyzmat etmeli. Sizem şonu şu baýdagy, şu ideýany, goýna şu işi alyp götürdiňiz, özüňiz goşandyňyz, goşup otyrdyňyz, özüňiz gerek taslamalary ýazyp otyrdyňyz, özüňiz belli edip otyrdyňyz, hökümetiň strukturasy nähil bolmaly, döwlet guruluşy nähil bolmaly, ýer suwuny adyp paýlap bermeli. Saparagan öz tejribesi bar, parlament işinde men tejribem bar. Sizin ýygyny ilmlaryňyz bilen, okan bilimleriňiz bilen alyp gidip otyrsaňyz bolar, bolmajak zat bar. O bilen şoňa barýar, biz çaltlaşdyrmaly watandaşlar sebäp dünýede bolup geçip duran siýasy ýagdaýlar ýa wakalar ol bize bir 5 ýyl öňümizde garaşmaly zat ýok. Ertiren bolup biler, ol bir ýylda ýetmän bolup biler. Şoň üçin bizim taýýarlygymyz nä derejede? Halk bolup biz şu zatlar kabul etme taýýarmy ýa ýokmy? Şu soraga jogap berme. Şonu aýdaýyn. Sowur halmada bärde halkyň ýakly tarapyn bir halky bir aýakdan taýýarlap bolma mümkinçiligi bolmaýar. Kim bolam ýurdun daşynda, ýurdun içinde de taýýarlajak bolsam bu zähmet sarf edýär. Şoň üçin hemmesi taýýarlanmagy bize gerekli-de. Bize şol sistemany oturdymyzdan soň şu sisteme dogry düzgün işläp bilse halkyň özü ýüzüniň ugruna taýýarlanyp gitjek o ýerde. Mene şonu koşaýyn edin. Halmada bu jik düşünürdiň düýpleýin. Şu ýerde jemnesegem bolýar gaty uzaltma sebäbi gözjüler üçin. Gaty da kendimden okul. Bolar, sağ ol, Söhbet kardeşim, ne şular ýaly söhbetdeşlige çağıran üçin ikimiz ilkinji gezek iki bolup iki çak söhbetdeşlige çykdyk. Diýmek beýleki ýigitlerim kardeşlerimizden geler, ýuwaş-ýuwaşdan alyp barýan işiňizde üstünlük görüp otyn ýaşlar bilen nähil alyp ýigitler bilen, denanlar bilen, agdy bir işläp, agdy bir diýenim, şol kanunlary çekeleşip işläp diýýäňizde proýektler daşyndan begenýär. Parlament şeýdi işlemeli. O diňe bir adam alyna çykan kanun edip kabul etmeliler. Onu her bir adam öz pikirini aýdýar, ýa öz ýerligine göre aýdýar. Meselem Balkanda bolýan kanun lewaba yaranakdyr. Şoňmy? Täp o taýsy çöllük, mallarçylyk lewap bolsa ekrançylyk ýa-da göwönüm ýa bakçy şular ýaly. Onun üçin ýerligine göre, mümkinçiligine göre ýerli kanunlar işlendirilmeliler. Şonu necep bolýan şu kanunlar işlese düzelmejek zat ýok. Esasy zat hemmemiz şol kabul eden kanunlarymyza biz tabin bolmaly, boyun bolmaly. Hemmemiz ýokardan aşakdan ýokarlygyna der. Ýokardan aşaklygyna bolsa aşakdaky halk şoňsuzam tabin. Halkymyň konstitusiýany ýetgitip ýerde oturan türkmeni gördüňiz, şol goty diýildi. Ýok. Ýene näme hokka çykdy? Şol haramzadalardan çykýar, özüm hökümet diýip atlandyrýar. Bolly. Bu arada wagtyny kenar. Ada köp sawar. Gelen üçin sawar. Sizin sağ olun, işiniz üstünlük. Sawar.